Päliň seniň. Ogry bolsaň diňlegil bolgoýny çyky halyň seniň. Kişi malyna gider köňlüň gözüň päliň seniň. Misli şeytan allawdyr mekru aryň seniň, bir yalançylyk bile ýetgey mahus aryň seniň. Dogry dogry barar. Billa giden ýoluň seniň. Taňla magşaryt dolup, aňranyp iýge ýetenetiň. Yüzünü görmez muhabbet sen gibi mis ummatın, hem o dünya şefkatin, bolmaz bu dünya döwletin, her zaman her sağa içire arttırırlar mehnetin, büjekimi içire tutar, möýler sawu solun senin. Ağlayırsan, gözlerinden yaş yerine gany gidip, munşa mehnetler çekip, göğsüň dirip geyran edip, asy vermez başyna, toprak taşıp giryan edip, gılsa asy görmegeysen, daha kadar puşman edip, dökülür gaýdyp dahanyndan, poğun böwlüýüň senin. Ol Muhammed karşısına hem uyulgoysen o gün, ger ölüm bolsa iyidi isterdiň ölgeysen o gün, gurdy aslynda melek zarbyna galgaysen o gün, o huriş atly ýylanyga lukmy bolgoysen o gün, maýmynyň suratyna bolgoy ki tymsalyň senin. Aýdýar mawtum guly, görseň günahyň ey gözüm, çekiler gıllan gıla, mağşar hasabyň ey gözüm, yüz gara til gysgydyr, bolmaz jogabyň ey gözüm, mal ýeýetiga o gün bir sen sowabyň ey gözüm, hem günahyň boýnuňa goý bidir halyň senin.